Salam qadirli vatandaşlar, salam yakrabani illeşler, salam gelin gıylar. Bizim məňe hoş gördük bugünkü ayal gıylar yığınanymyzda. Bugünni biz Türkmenistan'ın konstitutsiyasy barada halkyň Türkmen halkynyň raýatlarynyň hak hukuklarynyň bozulýanlygy barada. Onuň açaçan gizlemän açaçan bozýanlyklar barada. Biz şunu gurrun ederiz, her bir konstitusiya maddasynyň üstünde durup geçeriz. Bugünine Tuğçe men söz bereyim. Tuğçe başysyny aýdy ber. Salam vatandaşlar. Vatandaşlar öňem söz berendik indi şunun üstünde Türkmenistan konstitusiýasy üstünde biraz çekeleşikli bir gepleşi edeli. Türkmenistan'ın konstitusiýasynyň 3-nji maddasy Türkmenistan'da cemiyetiň we döwletiň iň gymmatly hazynasy adamdyr. Döwlet her bir raýatyň öňünde jogapkardyr we şahsiýetiň erkin ösmegi üçin şertleriň döredilmegini üpçün edýär. Raýatyň janyny, at-abraýyny, mertebesini ve azatlygyny, şahsy elderilmezligini, tebii hem mizemiz hukuklaryny goraýar. Her bir raýat öz üstünde konstitusiýanyň we kanunlaryň ýükleýän borçlaryny ýerine ýetirmekde döwletiň öňünde jogapkardyr. Şu hakynda düşünceleriniz, pikirleriniz bolsa aýdyp bilýäňiz. Bu barada kim aýdyp geçecek gelin gıylar? Şu kanunun 3-nji maddasyna, ýani konstitusiýanyň 3-nji maddasyna başda söz başyna el başlaýar Türkmenistanda jemiyetiň we döwletiň iň gymmatly hazynasy adamdyr diýär. Indi biz özümizde iň gymmatly hazyna, ýani adam iň gymmatly hazyna, döwletiň hazynasy diýip haýsyňyz özüňizi hasap edýäňiz. Döwlet üçin iň gymmatly adam hökmünde görülýäňizmi? Iň gymmatly hazyna hökmünde şeýlere gidip soraýyn. Sonra ine Güllüğün elini kaldırıptır. Aýdy beriň başysyna. Bu kağızda kalan zatlar emes. Häzir okalan Tuğçanyň okan bu diňe kağızda. Ýöne bu kanun bir kişi üçin bir Berdimuhamedowlar üçin işleýän olsa işleýändir. Döwletiň içinden döwlet açyp özlerine özü üçin konstitusiýa nähil işletmek isteseler şoňaly işledi oturlar. Eger şu iň gymmatly hazina halk bolsa, uruş olmadyk ýerde 2 milyon 500 halkymız daşary ýurtda nämede güllükçilik etmezdi. Daşary ýurtda. Başgalarryň işiginde çalışmazdı. Gece gündüz 18, 19, 20 saatlap. Gerek olsa 48 saatlap uyklamany işlemezdi. Şu işlep ýören yerinde gün günden telefon geldi. Başla. Bu gün günden bize öz çağalarımız için, öz maşkalarımızı ayakta tutmak için çıktık. Indi bizi içeri alınan yok da. Hani halk hazına olsa halk için ne işler edildi? Ne için yollar açan yoklar? Ne için halk bir prostoy pasport meselesi? Hani açı halkımız işlep bilmän köçelerde, mosların aşağında, täze salınan jaýlaryň, bitmedik jaýlaryň içinde yatıp durup ýören halkımız var. Ayaklarını aldıran, akıp yatan yaralary, yakında videolarını görensiňiz YouTube'da hemeňizem gördüňiz. Şoňaly halkımız ölüp gidenler var ine nämede. Uruş olup duran yurt Siriýa halkı. Uruş bolup duran şo ýerde gece gündüz yarag bilen näme görenler bombalanyp duran şolar hem öz ölüklerini eýe çykýarlar. Eger şu Türkiýede biri ölse şonuň ölügini öz ýurduna, ata watanyna, toprağına alyp gider. Näme üçin bizinkiler muny nämeden ýok? Suutnamasy eger şu halk hazna olsa näme üçin halka attılar? Näme üçin pasport bir peçat koymalı ya bir pasport almalı? Adama bir pasport verme hakkı vardır şu konstitusiýanyň.
Näme üçin oturuyor konsensuslar? Kaysı konsensusların öňünde şu bizim konsensusların öňündäki ýaly oçur var. Kaysı ýurt häzir şu koronavirus bolan döwründe hepde de bir gezek şu Özbekistanyň samolyoty gelip gatnap durdy. Hepde de bir gezek häzir indi her gün gelip gidýär. Kırgızstan'ı, Kazakistan, ne için bizimkiler 3 ayda, 1 ayda, 2 ayda bir samolyot koyuyorlar, ona bir ay öňünden reklamiruç edýärler. Halk var ya, kim bilet alıp uçupdur? Herkes şu pulunu berenden soň uçuyor. Gül abla başka gepleceklerim söz bereli. Konsula gidip gelenler var, belki şulara maydar bir konuda. Mutdan var, köp nimetmäliň meni wagtyny aýdyp duraryn. Şu wagt Malika mol melini galyrypdyr, Malika mol maýdy beriň. Men şutaýda Türkmenistany jemgyýetiň we döwletiň en gymmatly hazynasy adamdyr diýen şu nimetine jogap beretim gelýär. Özümizi en degersiz bir insan ýerine goýamyzok. Biz şu derejede eger en gymmatly hazynasy bolsa hada seretmeli. Bizde döwlet ýok. Bu ýanam ilki bilen şolaryň özleri. Ene biz gymmatly hazyna bolsak, häzir Türkiýanyň şolaryň aşagyna musur nemeleriň ýarynda ýatan bir topar adamlarymyz bar, özüm türkmenler. Ona şu gün bir uç ýasagat ona çok hava çykdy. Gymmatly hazynasy şeýdip kilos mezarlygyna ýatyr, sokaklarda ýatyr. Hani ol hazyna eýeçilik etýän döwlet diýen zat ýok. İnsan hukuklary diýen bir zatdan bizde ýok. Biz türkmen en soňky zyňyny musura meňzedik. Şol musur şoda görlemzok. Bize şol halk döwlet bar bolsa, eýeçilik etýän bolsa, biziň halkymyz beýdip gözgeyni bolup ýöremezdi. Pasport nemesinden ha beýleki döwletleriniň berýär dörlew, biz bilen işleyen özlük raýatlar bardy. Bile gittim şolar konsullugyna ýöne. Şo taýda allam çagasy bardy, şolara saýyp çykdy. Charterny reisde muçça da gitdi. Bir hak hukumymyz ne daşynda işleýän ok. Men görüňüm bitdi. Bolýar, ne şu ýerde Fatma aýtjak diýe, Fatma söz bereliň, aýdy ber Fatma. Sağ olun söz bereninde. Salam vatandaşlar. Döwlet her bir raýatyň öňünde jogapkärdir diýe bu maddada. Ýerde bularyň jogapkärligi döwletiň. 2 ýyldan beri ýoly ýapyp koýdular. Indi 2025-nji ýyla çelem ýoly ýapyp koýup, yani pasportlarımızı uzaltırdılar. Bunlar näçe jogapkärçilik dep aýtmaly. Bu jogapkärçiligi näme sebepden ýoly ýapyp koýdular? Ona birinciden düşündirmediler halka näme sebepdenligini. Soňam ine men özümde bolan vakany, yani arada şu yakınlıkta men öz pasportumu konsula barıp uzaltırdım. Bu pasportu uzaltırma üçün bana 3 aydan son geldiydiler. Şimdi ben şurada sorak berjek de o pasportu ya bular diňe piçat bilen gol goýýarlar. Ona näçe düşünmeli, men hiç düşünüp bilem ýok. Näme sebepden bu kadar uzaltırdılar. Soňa bular raýatyň öňünde her bir zada jogapkär diýerler, ama bular hiç birimiziň öňünde jogapkärçiligini ýerine ýetirip bilen ýoklar, ýerine hem ýetiren ýoklar. Biz hemmemiz şolaryň edýän zulmlaryň aşagynda ýaşap ýörepmiz, hemmemiz hem. Türkmen halkı. Daşar yurtta 2 milyondan gowrak Türkmen halkı var. Köpüsünün pasportu yok. Köpüsünün pasportu gitten. Türkmenistan'a gidecek böyle giden yoklar. Yollarımız yapı koydular. Näme sebepden diyem ona maydan yok. Yine bir gedevat yani. Şimdi bunların bu çıkaran kanunlarına ne düşünmeli? Bu kanunlar kim için? Bu kanunlar kim için deyilende doğrudan Miva abla berde gibellep geçti, olar öz için döredendir bu. Dörediktir bu kanunlar. Bize değişlik olmasa
Näme onda böyle kanunları çıkaradı adamları? Näme sebepten bu ýagdaýa düşürdiler? Bizim näme günämiz var buların öňünde? Bizler näme isteýärler? Men köp sorağım berde. Ne öyle çağırıyorlar siz berde köp bilýäňiz şu zatlar hakda. Ne şu 3 ay Suriýede şu gol çekmek, piçat urmak pasportuna. Şu hakda bir bilginiz bolsa, bir azrak bolsa bize bir gürün etseňiz de olardan onyala jogap ýok, sorasam jogap beren ýoklar, olar adam ýal gürleşen ýoklar. Hiçkim halk bilen adam ýal gürleşmeýärler. Halka doğru düzgün jogap beren ýoklar olar. Bizden garan ýoklar. Hiç haýsy. Ne şeýle bizim konsulun işgärleriniň ýagdaýy. Ýa-ni soraňa özümçe jogap bereýin. 3 ay sürmäge bir gol üçin bir piçat üçin 3 ay sürmäge hak ýok. Onu bolsa bir yarım saat ýa 15 minut wagt bolmaly, berilýän bolmaly. Ýöne bizim konsullugymyzyň Türkmenistanyň konsulluklarynyň işleyişini özüňiz bilýäňiz. Ýa-ni konstitusiýanyň üstünden ullakan gyzyl atanak çekilen şu konstitusiýa ýörenok ne konsulluklaryň içinde ýörýär, ne daşynda ýörýär, ne de halkyň arasynda, ne de Türkmenistanyň içinde. Hiç yerde ýörenok üstüne ullakan atanak çeken onun Gurban Muhammed'in näme gady? Berdi Muhammedowyň öz edeni işi. Şol üstüne atanak çekdimi? Diýmek ýörenok şo Türkmenistanyň içinde sizem şonuň idini dowam etmeň, şo kanuny ulanmaň diýen ýaly manydy, ullakan atanak çekilen. Indi men düşünürip bereýin ýa konsullugyň näme üçin beýle işlemeýäni. Hemmedat korrupsiýonly sistemada işleýär. Hemmedat korrupsiýonly ýagdaýa getirilen. Indi şo ýerde o 3 aydan soň gelýän bolsa, diýmek olaryň bar niýeti senden 5 manat pul gazanmak. Men pikirimçe. Häzir sen şoňa 5 manat berseň, olar sen o oçuryňy öňürä küýşürip bir hepdeden gelýmekler mümkin. Düşünýärmi? Indi men saňa berjek jogabym açaçan oňa bir ullakan kelle de oturmaga gerekdäl. Bardat korrupsiýonýerliniň ýa bilet satmagam. Charterny reisleri goýan adam, goýan döwlet, başga döwlet ýöne oňa bilet satyp üstünden pul gazanýanam Türkmenistan. Seredin bolýanda. Indi bu taýda da korrupsiýa, bu taýda da pul gazanmaň bir görnüşi. Onam ýa charterny goýulan reisim gaty ullakan bir biznese öwrüpdirler. Nirden pul gelýär, şo ýerde de türkmen bar. Seredin ödem başdakylar, ýokardakylar bolýar. Zakony, ýa kanuny, konstitusiýany başdakylar bolýar. Halk bolanok. Halkyň elinden gelýände adam ýok. Halk diňe bir başyny ýyp duran bir talaban. Häzirki döwürde alsaň halk talaban. Elinden gelýände at ýok. Bar bu beýnisine goýulan adam 5 manat bermeli, işini düzeltmeli. Pasportun düzeltmeli, bilet almaly, indi sen öýüňe gitjek bolsaň pul bermeli. Sen eşek ýal talaban bolba, işleýän, bütün bir ýylky aýlygyňam iýmän içmän toplap, üýşürip, onam bilet almana ýa ýene birine wizatka berýän. Ine saňa patma jogap. Ol o taýda 3 aýlap garaşdyrmana haky ýok. Maksimum ýarym saat wagt bolmaly. Onun için ýürüýte bir piçat goýup ştampasyýan adam bar bolsa, ýa-ni gol çekýän adam bar bolsa, ol pasportlar şowunyň dowamyna näçe adam kabul edilen bolsa, alynýa pasportlary aňryk bir eltip durýar, 10 san pasportdan kabul edilýär, aňryk eltilip durýar, ýa-ni gol çekilýän ýerden piçat basyp golun çekýärde uradyp durýar. Bu taýdana kabul edilip durýar, bu taýdana uradyp durýar. Onun için 10 tane adamın işlemene gereği yok. Yani piçat basmak için ya gol çekmek için belli bir adamın golü yürüyen olsa. Düşünüyor musun? Galan adam başka da düşün barandır. Belki başka biri nikahdan geçmek için, biraz almak için, doğulan şahadetname almak için ya yeni bir daha düşün barandır. Her kimin özünün probleması için baran olsa her kimin özünü o açıra durmana şuna linye olmalı. Bir linyede nemeler durmalı, yani çağa doğulanlar, birisi ayrılışyanlar, birisi öýlenýänler, bir linyede yani kıyal pasport uzalýanlar. Şular linye olmalı. Ine daşynda da ullakan oçur bolmady ýaly. Ine siz ýöneköy aeroportlary, международный aeroportlar vardır. Gaty uly reisler, köp reisler uçýan aeroportlar vardır. Bar ýaňyň şu
neme Zagorotka değil ya da orça bir hayat yalacak demirden edilen şeyle yolları beklemek için bir demirden edilen dat var da neme Zagorotka, Rishotka yalı. Şonu koyup çıkıyorlar şeyle linye onam şeyle zigzag olup gidip otur. Adamlar bir yerde talpa olup birini basabadılar yalı. Şu linyeden beylak, görüyen son beylak. Bir şey diyorum oturun et ya. Hem talpa olunuk, hem baskı olunuk, hem adamlar şurada tertipli, düzgünlü oluyor. Her kim öyle oturunu biliyor. Türkmenistan'ın baran yerinde, Türkmen'in bar yerine elmedama bardak vardır. Bardak diysem o Türklerin bardağı derler. Türk ortalan bardağı. Yani havas vardır. Hem de bulanmıcılık vardır. Türkmen'in baran yerine. Şon yal elementarni Zagorotga koymanan bile nokne biri konsulluğun daşını suru talıptır da giden adam yüzlep münglep adam var da on ağırsı versi görünüyor. Utanç değil mi? Ol kaptanlık oturan pasolistler vardır. Özbekistan vardır, kaptanı Kazakistan vardır. Utanç değil mi ki? Utanç da sen daşında ne için sen konsolosluğun zanyatın daşında bir giden adam işip dur. İşin başaran ok değil mi? Adamlar utanç. Sen işin başaran ok sen. Adam işti, şu yerde işin başaran ok değil mi? Men şeyle görüyen. Şoňa Zagorotga edip bolýar. Eýlesine 10 metre edip şeyle zigzag edip Zagorotga edip bolýar. Adamlar girsin şoň içinden dursunlar oçury. Ya şu Rishotkada pullary ýokmy? Adamlardan alyp oturýar $2,000-3,000. Ine sana patma atwet jogaby. Men ştada tuçe, aýdwer tuçe. Sağ olun hocam. Şu baran Türkmen 3. maddede Türkmenistan'ın Türkmenistan'da cemiyeti ve devletin en gımmatlı hazinası adamdır diye. Bizlerin yani gımmatlığımız yurtun daşına çıkanlar belli bolup başladı. Şu aydışınız yalı konsula barsaňam, aeroporta barsaňam, yani nere barsam Türkmen cemiyeti özünü belli ediyor. Oçur var, Türkmenistan'ın rayatı var, yerde oçur var, uruş var. Bu ne sebepli? Ne için başka devletlerde bu işleri mesela bilet alacak bolsan e-devlette, elektronik devlette yani elektronikadan al ya elektronika sistemasından internetten satın alayan biletlerini. Pasport alacak, kimlik alacak bolsan elektron görünüşte değil ya. Elektron görünüşte var, yanlış ettim. Elektron görünüşte alıyor. Ne için bizlerde hem bir şey nere varsan oçur, nere varsan bas. Sonra adamının köp sebebi yani ayıp geçtiğinizde pul kazanıyorlar da. Bir de köpsi firma, şirketler var daha doğrusu pul kazanmak için. Köpsüne şu pul versen onlar beriz 150 TL, 200 TL'de nemeler var. Azıcık oturalar şu pul alıp şu adamlardan pul hem konsolosluğa kazanıyor halktan hem şirketler kazanıyor bunların. Sonra şurada devlet her bir rayatın önünde cevapkardır ve şahsiyetin erkin ösme için şartlarını dörültmekine üpçün eder diye. Berde misal edip mesela yakında Belarusya'dan bir neme geldi. Video çıktı bizim haber kanalımızda. Okuçulara pul nemedip olmaya ne desem uğradıp olmaya okuçulara. Bu minde ösmeyene şart öğretmek diye. Hiçbir şart yok. Mesela Ukrayna'da uruş oldu. Ne için bir okuçularımız, rayatlarımız öldü. Gelip bilmeyi kösenip yürenler var. Bu mu yani cevapkerçilik içine diye devlet? Hiçbir cevapkerçiliği yok. Yaralanan var, oktan, bombadan yaralanan studentlerimiz var, taliplerimiz var Ukrayna'da. Onlar ne? Öyle yaralanan neçesi bu mu devletin önünde? Türkiye'nin devleti 2 tane yaralanan rayat için samolyot verdi. Bizlerde ne için yalı, ne için bir rayatımız kaldı. Ukrayna'da, Belarusya'da köşede yüreler hazır. Ne için hiçbir cevapkerçiliği yok devletin. Ne mi diyeceksin? Bizim Gülyalı, Asud Asman, Gülyalı Türkmenistan'ımız var, devletimiz var. Ne mi diliyetiriyanı Türkmenistan'a diyenlere ne mi diyecek? Asud Asman aşağıda yaşayıp yüreler. Yeryüzünde Asud Asman var. O Asman hiç bir manısız yani aydılan yapı manısız. Asud Asman'ın aşağında da. Asud Asman'ın aşağında neler oluyor? Gülyalı Türkmenistan orada ne için beydip halk basık olup konsolosluğun daşına oçura dur?
Gülýaly watan bolsa, Gülýaly Türkmenistan bolsa, siz näme üçin şonu ýamanlaýaňyz diýe. Biz Türkmenistan ýamanlamyzok, biz başyndak oturan baş tutanlary ýamanlaýar. Oleçeriva bular üçün şu gepleri aydanlar üçün Türkmenistan, vatan, toprak hemme zat Berdimuhamedovlar bolan. Bizler vatanımızı näme ýamal, yani ýamallarymyz ýok vatanymyzy. Bizler o sistemany ýamalap, sistema hakynda geple näme aýdys? Çekeleşýädes. Bular bolsa vatany ýamalaýan diye. Ol näme tuğçe beýleki madda geçecekmi? Ne haýdy maddaň üstünde? Durup geçeli. Her bir maddanı näme dilde de isterseniz okayın. 4. madda devlet hekimiyeti hekimiyetlerin bölünüşü yörelgesine esaslanıp kanun çıkarıcı, yerine yetirici hem de kaziyet hekimiyetlerine bölünýär ve biri birine sabır takatlı işlep özbaşta hareket edýärler. Şu hakkında var mı bir düşünceniz? O devlet hakimiyetlerin bölünüşü yörelgesine esaslanıp kanun çıkarıcı, yerine yetirici hem de kadiyet hakimiyetlerine bölünýär ve biri bilen sabır takatlı işlep özbaşta hareket edýär. Elbette yok bular ýadatlar. Iň berkisine meclisi çilen bolmagan bolanok sen prezident bolsaň. Ola başlygy bolmagy ekeni. Başlyga beýlede dursun. Şoňa çilen bolmagan bolanok sen prezident bolsaň. Indi bu taýda edilen natlar näme? Göz görtele üstüne atanaklar çyzylan. Sebäbi başta oturan adamın özü kanunu bozyan. Diğer balık baştan çürüye deyip. Ene şol hakikatine şu bizim konstitusiýamyzyň ýüzünde ýazylan şol. Size bir sorak Oleçeriva. Prezident mi büyük olýar ya da meclis mi? Bu yerde biri büyük ya biri büyük derli aydı bilecekler. Öz düşüncemi aydıp bereyim. Prezident meclise çilenim olup bilenok, yankı başlığım olup bilenok. İkisi paralel gitmeli. Prezidente bir zat bolayan ýagdaýynda tarpataýyn öläýän ýagdaýynda meclisin başlygy hökümeti ýöretmeli. Şol 3 aýlyk alyp barmaly döwleti. Kimin kararına göre? Meclisin mi ya prezidentin mi? Prezident karar çıkarıp bilenok. Prezident hiç açan karar çıkarıp bilenok. Dine meclis çıkarya, o meclisin agzaları var, ses veriyor. Şunu razı mı? Razı değil mi? Neçe adam gol kaldırdı, yank ses verdi. Neçe adam karşı çıktı. Saklanan var mı, yok mu? Şeydi ben orta alınıp, şeydi ben zakon, yankı kanun çıkarılıyor. Bir kanun karar çıkarılacak. O da şöyle ediliyor. Yani Berdimuhamedov İslam wagty kanun çıkarya, İslam wagty karar çıkarya, İslamny tutya, İslamny basya. O İslam zat ne diýär? İslam zaman kanunu bozup, maddany bozup değiştirip bilýär. O üstüne gerek bolsa şu konstitusiýa diýilýär, elle girilmesizdir diýip ýazylyr. El girilmesizdir. Näme many ýanglady? Şunu hiç il ütgedip bolanok, hiç goşup bolanok, aýryp bolanok, el girilmesizdir diýär. Ýöne näme üçin? Gurban onu aýagallygyna bu konstitusiýany ütgedýär. Özüne görä ütgedýär. Özüne görä 4 ýyl bolsa 4 ýyldan 5 ýyla getirýär, 5 ýyldan 7 ýyla getirýär, şeýdi ütgedip otur. Emma konstitusiýa diýilýände rejim zatda beýlek çekip püşürip oturýar. Ýöne edýär. Diýmek ýankı nakıl bar. Balyk başyndan çürüýändir diýip. Näsile? Bizde hiçbir zaman meclis karar vermeye, kanunlara cevap vermeye. Hem prezident, televizyon, vatan haberlerinde izleseniz, fark etseniz, hem prezident gepleye, prezidentim karar veriyor, prezidentim kol çekiyor. Meclisin hiçbir nemesi yok bu. Gücü yok meclisin. Yeni bir zat aytıp geçen şu taydenni prezident vakti
Inte prezidentlik döwrünü meclisin başlygy boldy. İkisi paralel bir-birine kapma karşı bir paralel yöremeli iki tane wezipe ýa-ni idara meclisin başlygy boldy. Inni oğlunu prezident etdi, özü meclisin başlygy bolup otyr. Inni oğluna bir zat bolaýany da meclisin başlygy alyp barmaly. Hemme zady inni ikisi paralel oğlu ataly oğul ikisi paralel ýöredýär hökümeti Türkmenistanyň. Bolýan zatlary. Ataly oğul ikisi bile ýöredýär. Sen yaramadık vaatın men ýöredörün, sen yaramadık vaatın men ýöredörün diye. Hökümeti. Ýa-ni döwleti. Berdi karary oğlu kabul edilmese meclisin başlygy karar berýärdi, karar çykarýardy. Meclisin başlygy möýdi. İslamaty karar ýene-de çykaryp bilýär. Oğlu lellim bolsa oğlunyň agdyna çöregi çeýnäp berip oturjak diýmek. Men oturan sen agdyna çeýnäp beren sen ýut diýer oğluna. Ne? Bizim konstitusiýamyzyň işleşi. Bu arada aýtjak goýjaklaryňyz barmy gelin ýylar? Üstüne yetirjek gadyňyz barmy? Ya başga näme geçelimmi? Bu bir agyr tema bu. Bu agyr näme madde. Başka madda geçelim ya. 7. maddany okaýyn. Türkmenistanyň öz raýatlygy bar. Raýatlyk kanununa laýyklykda berilýär, saklanýar we ýitirilýär. Türkmenistanyň raýatyna başga döwletiň raýatlygy ikrar edilmeýär. Hiç kim raýatlygyndan ýa-da raýatlygyny üýtük etmek hukugundan mahrum edilip bilinmez. Türkmenistanyň raýaty özge döwlete berilip ýa-da Türkmenistanyň çaýyndan gowulyp çykarylyp ýa onuň watanyna gaýdyp gelmek hukuguny çeklendirilip bilinmez. Türkmenistanyň raýatlaryny Türkmenistanyň çaýynda, onuň çaýyndan daşarda da döwletiň goragy we penakerligi kepillendirilýär. Ine bu ýa zatlarymız hakynda bunlary. Eğer Melike Molmel'in galırıptır bir sekund Türkmenistanyň raýatlaryny Türkmenistanyň çäginde de onuň çäginden daşarda da Türk döwletiň goragy we penakerligi kepillendirilýär diýär. Hani siz Türkmenler öwlýada dolup betir keliýos mazarlyk dolup betir. Hani sizin kepillenýän penakerligi edişiňiz? Hani sizin gora galyşyňyz döwletiň goragyny astynda alynýan diýär. Daşarutda bolsa da diýär. Hani keliýos mazarlyk dolup gitdi. Arakda näçe adam öldü. Her gün awariýa bolup ölüp ýatan we rak bolup ölüp ýatan. Hani penakerligiňiz? Hani döwlet başyna oturanlar, Berdimuhamedowlar, hani sizin penakerligiňiz? Hani konsullugyň penakerligi? Görünen ogama. Ene şu dünkü toýlu diýilýän ekrana çykanyny näçe tapar hospitalda ýatan ýerimden niýe konsulluga jaň etdiler? Daja diýe janym telefon etdi, ýagdaýym soramadylar. Ola gelmek eken niýe? Ýagdaýym gelip soramadylar diýe. 2 ýylyň içinde. 2 ýyl boldy awariýa bolan. 2 ýylyň içinde 9 operasiýa geçirdim diýe. Hani sizin penakerligiňiz, konsulstva, hani? Hani? Açaçan ine 7. madde açaçan bodulan. Ýerde Malika Molum elini alypdyr söz berýän Malika Molum aýdy berin. Inni şu 7. madde bilip biz üçün çıkarılan yarak şu 7. madde teretken olun. Bilin akvalımız yazılan fayda. Yöne hiç yekeci noktasam yören ok. Kanonla bize iyi yetirik etmelekeni. Kapustum ölünlere yetişmeyenler, hastalara iyi yetirik etmeli, teretmeli, ekitmeli. Yine toyluyum ben aydan ne oturdum, kovayttınız oluyor. Sonra havar tutmadığı adam bize iyi çıkmana başladık. Gorun dörrük erimizden ala öttüğün uğraştılar onu. Inni şu tayda bir kör avrayı kazanmak isteyenler hemen değişmanlık kurları var o tayda. Onu sıptırar mı olur? Türkmenistan'ın rayet geçsik yan olsa şu tayda biz deyip gıyıgırsıp, bağırsıp, o yurtup oturmalılar. Biz öz yurdum girmeyene de çıkmana da hakkımız var.
ilk bilen ol halkına iyi çıkacak olsa iş bilen öpçün etmeli de halkını. Biz yat yurtlarda gelip kursuluk edip kazanmalı elbette. Bizim yurdumuzdan beydeki yurtlardan hiç eksik yer yok. Ol ata oğul ikisi İmeri bularam kursulukta işlep getirirler ve asmanat halkam soňgulen döndürür diye 3-4 bin dolar gelýän olsa. Äzire solan maryan näler şu krizde. Oy ine şu konsulun borcuna girýär eken, ana biz öwrenip o sodatlarym halkyna derde iş vizası taýinlap bermedi ekeni. Biz sigortaly işlemegimiz üçinem solar üçin etmeliken konsuldan. On bir topar vezipeler var. Onu yekecesine meğer neyseren o kene pul bayırından halktan 3.000 dolar alıp anırdak var beygirtyalar arka dağlı serdarıma çok rastik. Bizim haysi var hastamızı iyi deptir. Haysi var sokakta dağlanımızı iyi deptir bu devlet. Haysi rayetinin başına gelen bir adam haber var bunun. Hiç hırdattan haber yok. Soyludan başka da bir topar nemeler yatırırken çok. Şular narkoman olan olsa, nünekar devletten öz rayetine iyi çıkmalı. Hasta olan olsa, öğrenen olsa sen iyi çıkmalı şuna. Şu konstitüsiya rayetlerin bilen destek derecede sen prezident ol, it ol, sen şuna hükman boyun eğmeli. Şu kavide yine şu konstitüsiya yazılan da senin borçlu boyun eğmeli. Rayetler yine bir arkayın rayetlerini Türkmenistan'ın içinde de çayından dışarıda da diye boru ne içindekilere sol iyi de seyret ya içindekiler ölüp de koronada ölenlere mezarına adını yazdırmadı. O ne hile saçmalık oluyor. Ya da şunlarlar girmek için yalvarmalı onlara yakarmalı. Konstitüsyon yerde kaldı onlar. Düğünden konstitüsyon işleyen ok. Eğer konstitüsyonu bozanı çare görülen olsa onunla barınca bilen derdi Muhammed'lerden başlamalı. Doğru Malika Moğol doğru aydiyağız. Onna gelin ýyllar şu taýda gepleşigimiz gaty uzağa gitmesinem diýen. Eger aýtjak goýjak zadyňyz ýok bolsa şu 7-nji maddanyň üstüni ýetirjek zadyňyz ýok bolsa şu ýerde biz tamamlaýsak näde? Teklip barmy? Hem aydılans nemeler bellenip aydılıp geçildi. Daha şu 7. madde 3. maddeden aydılıp geçildi. Bular neme tüp zatlar bellese oluyor bu zatlardan. Ama her gepleşikte 3 tane madde okalım. Şuların üstünde gepleşe edelim bence. Çok uzatmayalım. Ya bolar anna. Vatandaşlar hem gelin ýyllar gelip beren gyzykly gürüňläňiz üçin hemmeňize taňry ýarkasyna aýdýan. Ýene de görüşeriz, dowam ederiz bir elimiziň degdiginden. Bizde de kän bir elim degip duranok, tomsaýlar bolan soň daşar diýe, içeri diýe, mellek diýe, ekin diýe, çöp diýe, ýene diýe iş köp ölýär. Bir elimizdegise ýene de görüşeriz. Öyle. Sağ olun kızlar, sağ olun vatandaşlar. Sağ olun. Böyle sağ olun vatandaşlar. Sağ olun hemmeňize.